Äkitýärler goňşusynyň öýüne. Oý, aklydan jyklap dur ol çagajyk. Öýlerine adam kän gelýär. Eý, biziň öýümize adam kän gelýärler, toý etýärmikäk diýip. Çagajyk şol pikirde-de. Onsoň ylgap öz jaýlaryna gelýär, kakasynyň jaýyna girýär, saklajak bolsalam elli itekleşdirip zat. Kakasynyň jaýyna girýär, oý, çaga ýaňky çaganyň kakasyny dolap duranlar-da. Kakam nirä barýar? Nirä gidip barýaňyz kakam diýýär goý. Kakaň daş ýerlere işlemäge gidip barýar, sen uly adam bolaňda geljek diýdi. Gölegçisi gidip barýarka, kaka sag-aman gel, sen gelýänçäň men uly adam bolaryn diýip. Aradan 25 ýyl, 20-25 ýyl geçip durmuşyň agyna-garasyna düşünip şu goşgyny ýazýar. Ykbal! Çökeripdir iki omzumy. Has kiçikäm ak-garany bilerden. Ol gün, ol gün meniň üçin günleň ýowuzy, myhmanlar gelýärdi gaýry illerden. Girýärdiler otagyna kakamyň. Näme bolýar? Aglaýan bar, gülýän ýok. Çaga sowallama jogap tapmadym. Göýä näme bolýanyny bilýän ýok. Onýança-da ýüklediler kakamy agaçdan ýasalan näbelli zada. Kakam nirä barýar diýip soradym. Uzaklara işi diýdi bir adam. Kakam öwredipdi. Kyblam öwredipdi sagbollaşmagy. Ýuwaşja ýylgyrda eliňi salga diýip. Kakamyň hem märekäniň yzyndan ýylgyrdym-da iki elimi galgadyp. Yzyma dolandym. Hakyk şol güni boşadan ekenler-ä ýüregimiň törüni. A men üç ýaşymdan şu güne çenli kakamyň gelerine garaşyp ýörün. Meni çaga saýyp aldan ekenler. Ömrüm başdan ýalan bile ýapyrylan, indi bilýän, indi düşünýän-ä, kakam siňip gidipdir. Arasyna menem itip topurylan. Agaç zat diýýänim tabat ekeni. Işe gidilen ýer gabyr ekeni. Kakaň soňky ýola ugraýan wagty ýylgyryp, el galdyrmak agyr ekeni. Ýeňsäňden ýel kakyp geçer, kakaň başyň sypamasa. Ýöräp barýan ýollaň öçer, kakaň başyň sypamasa. Durmuş saýlar. Öz merdini başa täç etmez her kimi, Iller götermez derdiňi kakaň başyň sypamasa. Günem gizlär ýagtysyny, hiç kim bermez artygyny, Ykbal çalar şarpygyny kakaň başyň sypamasa. Çözlänler bolmaz ýumagyň, ýamanlar bolmaz ýamagyň, Dolar durar, dolar durar. Aç damagyň kakaň başyny sypamasa diýýär. Allajan kakalarymyzyň ömri uzak bolsun. Janlary sag bolsun. Allajan başlary dik bolsun.